biz musulmanlar bir ahir darganak zamanın içinde korka koyan ýagdaý. Ey mümin musulman, gulagyň ger, gözüňi aç, hawasyň jemet Huda için. O da näme? Bir alim adam geçipdir, İmam Nevevi diye. Men gurrundan çıkacak diýär ha. İmam Nevevi, Allame Nevevi gatyr Resulullah'ın sözlerini 400-500 min tane peýgamberiň sözüni tekil ýat bilýän adammışdy. 400 min tane peýgamberiň sözünden hafyzy kolmuşdy. Şol adam aýdypdyr, men nazaryma diýipdir. Şu kadar Resulullah'ın hadislerini ýat tutdum. Düşüneýin gurluňy. Şu kadar 100 miňden peýgamberiň sözlerini ýat tutdum diýipdir. Ana aqul madaru'd-din ala hadisin wahid. Şu din İslam peýgamberiň birji hadisiniň daşyndan aýlanýar diýipdir. Peýgamberimiň birji sözüniň daşyndan aýlanýar diýipdir. Men 100 miňden hadis ýat tutdum. İçine girdim, düşündüm diýipdir. O da näme? Ad-dinu an-nasiha. Din musulman doganyňa ýüregiň ýanmak. An-nasiha diýdigi näme diýdigi? Ey aş-şafaqat alal mu'min ve qada'u hajatihi ve taqwimu akhta'ihi. Şuna adyny nasihat diýäler. Nasihat diýdigi musulman doganyň bir günah edinni şoňa narahat bolmak. Wah falany da şu günaha murtakip bolupdyr diýip wagt çekmek, şonu nähili dogurlap bolarka diýip pikirine bolmak. Şuna adyny din diýäler, nasihat diýäler. Resulullah'ın söyledi. Ad-din an-nasiha. Din diýerler nasihattir. Yani özüň dogurlap, musulman doganyň günah edinne şoňa narahat bolup, wah falany da şey dipdirmi diýip ýüregiň ýanyp, şoň näme ýol bilen dogurlap bolarka diýmek, nasihat din şidir diýipdir peýgamberimiz. Inni peýgamberimiz ýanky ogryň gurrungyny görüň. Olan kafirlik ýagdaýyna Resulullah narahat bolupdyr. Olan ogrydygyna narahat bolupdyr. Ohum Resulullah edip barýan ýoluny öde adyňyz näme diýipdir? Muhanan, ýok siz mukraman diýipdir. Gawsy dil bilen olary ýola getiripdir. Inne bila diniň aýtýany. Emma bizim gorkýan ýerimiz näme? Qadimda bir adam bagyşlaň zinaga murtakip bolýanmyşdy. Fasyk bolýanmyşdy. Günahkar bolýanmyşdy. Etiyada tüssäge ya bir haram suwa murtakip bolýanmyşdy. Emma başga bir musulman doganyndan şoňa şol işi edilligini eşitende narahat bolýanmyşdy. Wagt men şu derde düşüp ben falany qada näme gerek diýip ýanýanmyşdy. Narahat bolýanmyşdy. Emma şu mahal qılamanna näjir namaz okyp beren, näjir qowadam ya qawdynana da şundan görüňde bir adam ya bir zinana hatta avreli ya hatta taraf ahun ya molla ya bir yakası belli adam bir günah zada haram zada murtakip bolsa şol kızıl tasan ýalyp hoş bolup beginiye ey imanly dogully näjir musulmançylyk bolmaly. Yani bir musulman adam Hudaýyň dininden çykdy diýip begenmeli. Nähili bolmaly daçy. Ad-dinu an-nasiha. Resulullah jana aýdypdyr, din ýanyň musulman doganyň ýüregiň ýakmak, ýüregiň ýanmak. Wah falany dagda şu günaha murtakip bolupdyrmy? Falany dagda haram işi dapdyr, wah edip ýansa hakykat musulman adam şodur. Emma hem saýasyndan gözleşipdi. Ya ovasynda, ya mahallesinde, ya öz her kim bolsun, şon tanıyan adamsı bolsa, be hususda şon menen odal adawaty kinesi bolsa, o kinesi bolany bilen tarap musulman ahim. Şondan bir biýawryçylyk, günah zat, haram zat eşitse, görünni şonu fuzullap eşittirip, hoş habar ýalyp aýtmaly. Ey musulmanlar, mescidin içinde oturup insaf edin, yerisinden imanın büyüyen vardır. İmanın haysi bir tarafından şonu kabul ediyen vardır. Hudaýyň dininden çykdy diýip hoş bolup begenip
zinany eşitse adam silmegin gözleşip şoňa buşlyk edip aýtmaly. Adam eşitse zinanasyny buşlyk edip aýtmaly. Ya oturşyk çaý suwlaryna palany şeýle bolupdyr diýip. Ya öz tanıyan garnaşyndan ya başga kişinden. Be hususy olal aralaryna bahilçilik ya kini kuduret baý bolsa, wah diýip yanmany oňa begenmeli. Mahdum lisan aýdýada, men üstünde durjak diýenim şi. Resulullah jan ogry adamy, Resulullah jan eşhedü enne Muhammeden Resulullah diýen adamyz. Namaz okuyamyzda Allahumme salli ala Muhammed diýen adamyz. Hudaýyň huzuryna duqaq Esselamu aleyke eyyühen nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuh diýen adamymyz. Şol Resulullah'ın ediýän işini gör, ogryny görenne näjire olar siz mukraman, siz sylyqly adamlar diýip olar dine çagyrypdy. Şolun günälerini ýüregýänýe, şolun günälerini narahat bolýa, bizi mümin, musulman we Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmeti ahim. Bu barada ilgun jamiany özlemen, özüme de aýdýan. Bu barada näme etmeli? Özümizi gaýym bolaylyň. Özümizi gaýym bolaylyň. Şol bu zaman özümizi gaýym bolmaly zaman. Ay hawada jamiä şeýle bolupdyr, ýok. Ey kepläp duran imanyňa gaýym bol. Ey eşitip duran mümin, musulman dogan imanyňa gaýym bol. Näme diýip? Şol Resulullah jan aýdypdyr. Satakunu fitanun yusbihu ar-rajulu fiha mu'minan ve yumsi kafira. La hawla ve la kuvvete illa billah. İştiçkin qaranqylyklar köfeler, aqidalar köfeler, pikirler köfeler bir adamla bolar diýipdir. Erti bilen turanda musulman, akşam yatanna halis imandan boş kafir bolup yatar diýipdir. We bir tovar adamlar bolar akşam yatanna la ilaha illallah Muhammedur Resulullah diýip ýaty. Erti turanna halis imandan boş kafir bolup turýar diýipdir. Resulullah'ın aýdan dedi, gaty söz, hewir uluqan söz. Resulullah'ın aýdan dedi, sen edinma bu wurruňy. Bir de bu wurruňdan ikimiz ders alaýly. İmanymyza gaýym bolayly. Mahdum lisanın da bir aýdan sözi okyp wurruňdan çykaýyn. Haýp wagtym dar Resulullah janyň wurruňy alyp barýamyň içinde dursam. Derdim bardır diyarından, döwründen, hayır haysi, ihsan haysi bilinmez. Zalimlerin cefasından, cevrinden, iman haysi, İslam haysi bilinmez. Sohbetine hak kelamın söylen yok. Halal haram parkın bilip saylan yok. Meclisine bir nasihat eylen yok. Suud haysidir, ziyan haysi bilinmez. Aslında iman näme, musulmançylyk näme, İslam näme, gowluk näme, hudaýçylyk näme? Lugt bilinen akda. Aýdyp duran kefi, beginip duran zady imanyndan çykaryp öti, hatta aýsaň çykarsa diýip İmanymyza gaýym bolayly. Ýene bir däne teberrüken Resulullah'ın da şu barada sözüni aýdyn, o hem inşallah sünnen geçeýin. Resulullah jan aýdypdyr, ey musulmanlar, ceddidu imanakum. Ey musulmanlar, imanyňyzy täzeläp durun diýipdir. Ohum qila ya Resulallah, ve kayfa nujaddidu imanana? Biz nähili imanymyzy täzeläýli? Musulmanlar da diýipdir. Hi iman täzelemek diýeniň näme bolýar? Bir adam dehretini täzeleýär, ýene bir dehret qilýar. Emma imanın täzelemek näme? Onu Resulullah jan aýdypdyr. Aksiru min qawli la ilaha illallah rawahu al-imam Ahmed. Onu kade la ilaha illallah aýdyp durun, imanyňyzy täzelemekdir diýipdir. Hemmemiziň wezifamyzdyr imanymyzy täzelep durýan. Bitne zamanna, darganak zamanna bir musulman adam günah edenini begenilýän zamanynda bir musulman adam Hudaýyň buyrugyndan çykanda hoş bolýan zamanyň içinde imanymyzy täzelep durýan. La ilaha illallah kan aýdyp gideýin.